Salam, salam hormatly yurttaşlar. Gen görmän men bugun har beşikde pikir edämän birden uruş başlandy kady. Ýok, ente başlandy. Bugun 15 fevral 2025-nji ýyl 15 fevral 1989-njy ýylda Sowet goşunlarynyň Owganystanyň çykarlan güni diýip bellenilýär ýa şo gün ýatlama günü hökmünden kabul edilýär. Sowet tarapyndan ýa Sowet goşuny şol 79-njy ýylyň dekabr aýynda Owganystana girildi. 27-nji dekabrda şondan soň laýyk 10 ýyldan soň 1989-njy ýylyň fevral aýynyň 15-sine General Gromfung ýol başçylygynda iň esasy goşullar şol Owganystana çykarly. Iň soňky bolubam şol Owganystana çykarylan Gromfung aýdan sözünden soň çykarylan biziň şerhet goşullarymyz. Indi size aýdyp geçsem bir Owgan uruşy ýa Sowet Soýuzynyň Owganystana goşun salmagy bir gaty uly tragediýa. Betbagçylyk. Meselem näme şoňa bir zerurçylyk bar diýilen sonra şu güneçeli köp adamlaryň millionlarça adamyň kellesine pikirini aýlanyp durdy. Näme zerurçylyk bar şu Owganystanyň içine goşun salmak. Ol şo döwür Kremlde oturan garrylar bar ýa-ni politbüro ýaşy 80'e ýetip barýan endi. Ýörap barýan ugrunan bilenak bir topar adam. Ine şolan çykaran karary esasynda Owganystana goşun salynmaly edildi. Näme üçin? Şo biziň ýanky bu nowar serhetlemegi goramak maksady bilen diýip. Hawa salyndy 10 ýyldan soň maskara bolup çykdyk. Şo serhetle goraldymy? Şo serhetler häzir abatmy? Ýok, mana özüň görüp oturdyň soň. Türkmenistanyň Niýasyň döwründe ankyp mögzal halkyň içine ýaýran geraýyn betbagçylygy ýa keseli oňurlakan şaýat bolupdyr. Indi şo uruşa umuman aýdylanyny 10 ýylyň dowamynda 1 millionddan gowrak Sowet harbylary salyndy girildi diýip aýdylýar. O nä derejede dogry, nä derejede ýalyn? Men o dokumentler bilen tanışan adam däl, ýöne aýtmaly zat bar bärde. Şol 1 milliondlyk görkezilen bolsa, şoň den ýarsy şu günkü ýaşlaryň dili bilen aýtsak falşywy. Olar şol bir samolyot bilen Owganystanyň içine girip ýük goýup ýygyna gaýdan adamlar ýa 3 günlük komandirovka bar gaýdan adamlar hemmesem mene şol Owgan uruşuna gatnaşdym diýip o ýeňillik kiniskasy bar Berlin'de. Şol ýeňillik almak barady. Ine şonu almak üçin ýa-da orden medal almak üçin giden adamlar kimin daýy general, kimin kakasy general, ýani şolar ýaly harby bollukda da wezipe paradylar känne. Kapitan bolup gidýärler, bir aýdan soň ýygyna mayor bolup durup gelýärler. Ya mayor bolup gidýärler, 2 aýdan soň ýygyna podpolkovnik bolup gelýärler. Gidenne döşüne bir medal bar bolsa olup ılgy üçin, ýygyna gelende döşüne 2 tane medal bar gahramanlyk üçin. Ene şol ýalyn raportlaryň esasynda özüne ýanky legenda bilen goşadyrmak üçin gahramançylyk gazanan ofitserlerim az däl. Indi şolaryň hemmesini 1 million ýaýdylýar bolýar. Ýöne Owgan tarapyndan ähli şol 10 ýylyň dowamyny wepat bolan uruşda ýanky ölen, ýeten, bombalanan adamlaryň sany 1 milliondan geçýär diýip aýdyldy. Umumy şo sivil, garajdan halk bilen bilelikde harbylar. Indi şol uruşa salynan 15 respublikanyň içinde bizim Türkmen ýigitlerimizden bar. İlkinji nowbatda kimler salyndy şo tat? Onu ýene bir gezek aýdyp geçeyim. Sebäp şu zatlary tarihte galmalydyr, halkymyz bilmelidir gelecekki nesilleriň hatyrlatyny. Şu
1979-njy ýylyň dekabryna eýýäm şol ýemede Owganystanyň içinde ýanky bir Hafizullah Aminiň şol döwürki Owganystanyň ýol başçysynyň köşküni goraýan Sowet goşunundan ibaret bolan musulman batalyonu bardy. Ine şol musulman batalyon oň içinde ýa kimler girýär? Özbekler, täjikler, türkmenler, bir böyle kırgızlar, ya değil Kazaklar, musulman batalyonu değil ama batalyon onu da 500 adamdan ibaret orta hataptı. Ine şolar goraýan eken şol köşküni. Ondan Moskwadan buyruk gelýär, Hafiz Amin agdarmaly. Ular daşky goraw ýanky musulman batalyonu, ondan köşküň içinde içki goraw bar. Ýanky Aminiň öz Owgan milletinden düzülen bilemek näçe adam sany. Ine ol goraw bar hem de SSR'ın KGB'sinden adamlar bar goraýan. Ine şular onuň daşky goraw bar Aminiň biziňkileň musulman batalyonyň daşynda duran Owgan goşulary bar. Bir gecede şol 27-nji dekabrda Türk bolýa iki goşun garpyşa kim nämetde belli däl. Ýöne Hafiz şogun Amin öldürilýärdi, oň ornuna ine soňra Najibullah'ın belleýärdi. Najibullah'na bagyşlan Babrak Karmaly belleýärdi. Ine şo taýda şol ýanky musulman batalyonyny gullugydan türkmenler bar, şoň içinde de Hoja Nepes ady familiýasy dilimin ucundan ýadyma düşen soňra aýdyp ben ilkinji Owganystanyň wepat bolan Türkmen eskeri serjant Duvanyesi. Ine Gurbanow tapdym. Hoja Nepes Gurbanow. Men oň agalaryny, daýlaryny, ejesini hemmejini tanýan bile bir syrgyny öz boluruk şeýle. Yumşak häsiýetli ýigit ene 20 ýaşyna ýetmen wepat bolýar. Maýda ýygyny dembel bolup gelmeli, ine dekabryň ahyrynda 5 aýlaryna wepat bolýar. Ine şol ilkinji wepat bolan türkmen ýigidi şol uruşdy. Şonuň adyny soňra 89-njy ýyl, 88-nji ýylda Gyllarbatda şonuň aýallagynyň ýaşap oturan köçesi bar. Şol köçede men ulagamyň öýü ýa howlusy bar. Ine şol köçe adyny dakdyk. Ine şol uruşa Türkmenistanyň jem gatnaşan ýigitlerimiziň sany 22.400 bolan. Şol 10 ýylyň dowamında şol 22.400 oglanyň 770-i wepat boldy. Ýok, bagyşlap 335-i wepat boldy, 770-i ýaraly bolup geldi. Birinji, ikinji, üçünji grupy envalid, elsiz, aýaksyz, protezsiz, yarawsyz, şular ýaly bolup duranyp gelýärler. Ýöne olaram indi bugun şol 770 ýaraly bolup gelenden näçe sanysy diýir galy men onu aýdyp biljek gal ýöne şol ýygyna dolanyp gelýärlerine de ýagdaýlar agyrdy. Ene şol tejennet soň ýanky internasional sabeýden başlyk edip goýduklar ýöne Abdurrahman Efendiw diýip bir aýagynyň biri ýokdy. Mene sen şol meni de ýarlansam. Onuň ýeri ýok, 30 ýaşyna ýa 7 ýa 30 ýaşa ýetene ýygyna bir topar çağıran goýup gitdi. Şoň üçin men diýjek bolýan zadym şol 770 ýaralanyň näçesi şu gün diýir men onu aýdyp biljekken. Ýöne jalar sag bolsun, bar bolsun. Ondan märem 89-njy ýylyň märem 36 ýyl geçdi. Diýjek bolýan zadym näçe Türkmenistanyň şol uruşa gatnaşylan ýigitleri Moskwadan ýeňillik berildi. Knişka var ýöreýte front şol uçaknik diýip gatnaşyjy şol uruşa. Şoňa ene okuwa girmäge ýeňillik bar. Ya maşyna almaga ýeňillik bar, binowat ya jaý almaga ýeňillik bar. Ay bir topar zatda ýeňillik bar. Kagazda görkezlen ýöne iş ýüzüne şo zatlar 80 86-da mı Gorbaçov şu ýerden çykar. 86-njy ýyl Owgany gulluk edip gelen eskerler şu ýeňillik bermek bar diýip ukaz çykardy. Ýöne şonu Türkmenistanyň ýerine ýetiren ýekiji de başlyk tapylmady.
edara başlygynyň birinji sekretäriне çeldi, Niýazowa çeldi. Ondan bu oglanlar eýle urunýa, beýle urunýa, onky ennamy beden sağlyk gelelere nähilem bolsa bir günni görmeli, gözarany görmeli, işläp ýazat, emma yaraly bolup geleler, ýa wepat bolanlaryň maşgarasyny eger jinnek geljek kömek ýokdur. Ondan sol 86-njy ýylda, 87-nji ýylda, 87-nji ýylda Moskwada internasional eskerleriň, ýagny şol owany gulluk edip gelen eskerleriň şuralary, ýa-ni sowetler döredilip başlandy. Menim Moskwaga gittim, Gyllarbatdan bardym, gördüm, bular nähili etip işini ornapdy. Näme talaplary bar, nämesi ýerine ýetýär. Ine Gorbaçow çykaryn permany o kady emma şol ýerine ýeten, emma Moskwadaky oglanlar ilimli, bilimli bolansoň biz atlardan basy çykka, ine şeýdi bir-birini gollap bular ine bir topar üstünlük gazanypdy. Menim ýygyma geldim, bir 87-nji ýylyň ahyryny, 88-nji ýylyň başynyň gurrunlary. Oňa çellem ýa-ni şol owany gulluk edip gelen oglanlarymyz bar, Gyllarbatyň kynaýdy ýa-ni. O taýda da Gyllarbatyň özünden 246 oglan ýadymda galan, şol Owganystany gulluk edip gelen. 246 oglanyň 13-i wepat bolan, ondan yaraly, ýa-ni else aýakly gelenden sanam men pikir edýän 30 adamdan köprek mi kadýan. Hem şumal anyk sifir elimde bolmansyň plan zat diýsem ýalňyşar. Ine şo taýda gelip ondan şol ýa-ni Selimow dip Gyllarbatyň raykom partiýanyň birinji sekretary bady, kommunistler. Nurnazar, ene tapdym ady, Nurnazar Selimow dip. Öz Aşgabatly, şeýle bir ýeme kompartiýanyň birinji sekretary bolsa da raýony ýöne görnüp durdy bir sada adamdygyny, onu bir muallim bolmaly adam getirip raykom birinji sekretary edip goýupdylar. Ýöne ol ak görekden hem gynanýa, şol oglanlaryň uruşa gatnaşdyranna ýa wepat bolanyna hem kömek etjek bolýar ýöne o depesine başlyklar oturan soň hiç de edip bilenak ýöne bir diýen sözi türkmençäni kan bilenak o neresi. Orsa garıştırıp, onu bize şolary ýaly guramalar gerek diýip ine maňa gollap berdi şo taýda. Ine 88-nji ýylyň başynda biz eýem Gyllarbatda internasional eskerleriň ýa-da Owganystany gulluk edip gelen eskerleriň sowetini ýa-ni şurasyny döretdik. Respublika boýunça we Türkmenistan boýunça birinji. Menem şol şura başlyk edip saýladylar. Ondan şo taýdan biz işläp başladyk. Şo hak hukuklarymyzy talap edip, ine oglanlary ýa-ni rehabilitasiýa edip bilen almaly zady bar, ýer uçaskamyz jaý salynjakmy, okuw berjekmi? Kara maşala ýagdaýym bir topar zatlar. Ine şolaryň üstü bilen maşyn nowatlaryny, iýmet demeli kartçykalaryny, durmuşda näme zarurçylyk bolsa şolary ine nowata goýup, şol öňkü watançylyk uruşuna ýa-da ikinji jahan uruşuna gatnaşan veteranlar bilen ikisini den hatarda goýup hyzmat etdirmek hukugyny men şolara gazanyp berdim. Elbetde bu zatlar bize ansat düşmedi. Kan işet etmeli bar. Gece günü o tağılga, bu tağılga. Barın kapındanım oğanları kovyarlar, oğan yanına oğan gulluk edip koyan oğlanlar. O tüygon başlıklarını, koltuğu, yani komünist, kinişkeli, Lenin'in keşli. Neyme diye, men seni uruşa uğrattım. Bari diye, kim uğradan vardı, gitti, son ardın etti. Sen, yine sodda uruşulur yağlı yağdığı vardı. Neyem için SSR yıkıllı değillerini, yine so yıkılların bir sebebim sol. O komünist deyilip, o taýda komünist kalmadı. O, senin görýän kinolarda, men ýydım bilen öňe edip, düşmanyň öňüne okuny özüň tutýan komünistler ýok. Bular halky çukura gapgaryp, özleri mene ýeňseden pülpüllep gelen komünistler bolansoň, ene şol SSR dargady. Bolýa biziň owan mesele geçeli. Ýanky ene şeýdip, käýerde stol ýumruklap, käýerde şol stol saklap oturan başlykda maňlaýyna ýumruklap, burnundan ýyklygan getirip, şeýetdirip bize berilmeli ýeňillikleri oglanlara gazanyp berdik. Ene soň şol 89-njy ýylyň ahyrynda SSR'de ýanky Türkmenistanyň ýokary sowetine, parlamentine saýlawlar geçirenni
ondan ýa-ni gowany gulluk edip gelen ýigitlerimiz, kızlar badyn ýaşlary, şol sanyna kamsamol ýaşlary, ýaşullarymyz hemmesi Harmurat, biz seni görkezeli, sen şumar şonsam ılgap ýok, sana biraz golluk hem kömek bor. Jübinde şo deputatlyk mandat bolsa, sen bitirjek işleň şäher üçin, biz üçin, halk üçin köp bor. Biz seni deputatla kandidat görkezmäge çagyrýar, biz seni gollarsydylar. Ene şeýdip karar berilenden soň men ene şu sewda girdim. Ýurtdaşlar, men öz kellem bilen gelip men deputat boljak diýen adam däl, daşynsyn. Ene şunu borjum ýüklediler. Ýanky 90-njy ýylyň ýanwarynyň 7-sine saýlaw boldy. Şo taýda men 54-55 göterim ses alypdyryn. Onu hemme şol saýlaw komissiýasynyň adamlar aýtdy. Biz 3 adam bolup girdik. İkisi kommunist, menem kommunistim däl. Hiç adam däl. 9 klas bilimim. Şol döwrede işleýän ýerimden çykyp, men işsiz bolup gatnaşdym. Türkmenistanyň taryhyny 2 kandidat bardyr ýokary sowetde ýa-da parlamenta işsiz. Bir işsiz diýsen bir hep bedäli işsiz oturan adam. Agyllar batda bolsa 850'den gowrak ýaşlar şol okuw gutaryn institut, üniversitet gutarly işsiz oturdur. Ine şolar bilen raýdaşlyk, şolar bilen şolary gollaw, ine şu problema ünsün çekmek üçin men işimden çykyp işsiz bolup gitdim. Hani göreli şolar suwude tasdiklaýam ýa ýokmy diýip. Birinji ýemede ýykdylar, şu 54 alanam bolsa, o 49'da 9 edip görkezipdirler. Beýleki iki kommunista näme berilipdir men ola bilen işim ýok. Ine muňa da halkyň gahary geldi. İkincisi saýlawym ondan bir hepde ýygyanyň 14-nji ýanwarda boldy. Mesaňa diýip, ine kızlar badyň halky şotaýdy. Men şunu anyk ýadymda da ya 78'de 9 ya 79'da ya 89'da 7 bilemek şu ikisinin biri gara ya 80'e golu ya 90'a golu ses veripdirler adamlar. Ene şonluk bilenem bir kompartiýaň meni basyp oýundan çykarjak bolan başa barmady. Şeýdim men deputat boldum ýanwar aýyna. Şol ýylyň fevral aýynda da Aşgabatda Respublikan ýeme geçirli, ýa-ni ýygnançy geçirli owanyň sany gulluk eden eskerler. Ähli 5 nişul kundularyny aýtsak, welaýatyň 60'a gowrak raýon, şäher, on meri goly şäheriň wekilleri, owan sany gulluk eden oglanlar gelip şol ýygnagy geçirdiler. Şol ýygnakda Moskwadan ýa-ni bir SSR-iň şurasy bar ýa-ni Owganistana gidip öwrenip geldi. Şolar ene şol ýygnaga gatnaşdylar. Şo taýda 3 adam, ýene de 3 adam sese goýuldy, kime ses bermeli, kime saýlamaly. Ene şol 3 adamyň içinden ýene de şo bütün Türkmenistanyň ýygnanan delegatlar bilemek taýdy. 300-500 adam zalyň içi hyň beripdi. Ene ses berip men saýladylar. Ene şondan soňra bütün respublika boýunça 60'dan gowrak raýony, ýagny etrapda. Ondan soň näçe bolýar bir 8 me 9 şäher bar. Hem de 5 welaýatda internasional eskerleriň sowetini ýa-da şurasyny döretdik. Ýani şäher sowetini, raýon sowetini hem de oblast sowetini. Ine şular hemmejini ýeke gidip duşuşup adamlar bilen hemme ýerini 60 raýonyna ýetişemek elbetde hiç bolmana ýygrymdyna baryp ýetişsin. Galanlarym gelip şol ýygnak geçirildi. Ondan welaýat ýolbaşçylary saýlanandan soň olar gidip raýonlarda geçirýär. Ondan netijesini maňa aýdýarlygyny kimler saýlany, näçe adam geldi, näçe ýygnan. Ine şeýdip, ine biz bir ýumruk boldyk. Bilip goýun. Türkmenistanyň SSR döwründe ikrar edilen ýa belge alynan ya tasdiklanan kanun boýunça ýeketäk jemgyýetçilik we syýasy guramy kompartiýadan daşgary, kommunistlerden daşgary ine Owganistanyň gulluk eden internasional eskerleriň guramasydyr. Şurasy ýa-ni soweti. Şeňmi? Başga hiçisi
şular hasap alınan näler ýa-ni Adalet Ministrligine. Diňe biziň guramamyz. Men şu güne söýle şol guramanyň ýol başçysy. Näme üçin şey diýe? Sebäp şol guramany yatyrmadylar halkdan gorkunjyny. Meni atyp ýurtdan çykararlaryndan soňra şol guramany alyp ýa-ni öňkü uruşyň weteranlaryna birikdirdiler. Watançylyk uruşyna gatnaşarlar. Oňam ýol başçysy ýazyjy Seyit Niyaz Ataýew. Olam mine şu gün kuğun hana iki satana salam verip beren adamlı var Gurbanguli. Edil şolum Niyaz'ın iki satana salam verip yaşan adam. Adı Frantavic'tir. Elbette uruşa gatnaşanın adı var. Ýöne ol KGB strukturasının işlem. Bilemem ol okun aşağını bolupmy bolman bolan adam beýdip ýa-ni şeň halkyna garşy işläsi ýok uruşda bolan adam. Ene şeydip Seyit Niyaz Ataýewiň gapdalyna dakypdylar. Ola bir döwür ölüp gitdi. Aglap eňrep el aýagy kesilip. Niyaz men ýok edenden soňra onam ýok edip durdy. Sen näme gerek maňa dedi. Şondan mer weteranlar guramasy ýokdur Türkmenistan. Ýöne biziň internasional eserleriň haky hukuky şol guramasy şu güne şeýle ýatyrlanak. Näme üçin? Ne Niyazowda, ne Gurbangully, ne oň dogmasyna gayrat yok. Şu guramany yatırjak bolsalar 90-njy ýyly 60 raýonyň 8 şäherden 5 vilayetden gelen delegatlary täzeden Aşgabatda ýygnamaly. Şu tagy men çagyryp getirmeli. Ene siň şu güne çelli başlygyňyz şu, biz şunu oňlamda, siz şunu aýrymda özüňize başlyk saýlan diýmeli. Şol edilmese 10 adamy, 100 adamy, 1000 adamy bellesin ýa-şo guramany ýok diýip hasap etsin, ýöne biz bar. Biz diri. So ugany wepat bolan ýigitlerimiň her biriniň adyny köçelere, mekteplere daktym. Asylyp öläýsin şu gün özüň hökümet diýip atlandyrýar. Şol wepat bolan ýigitlerimiň mertebesini tutup geldik. Şol wepat bolan ýigitleriň ýaraly bolup gelenden soň ýok bolan gowy müjewiri men şu güne çelli. Asly bölsün şolar. Enen tak ýurda baraly, tomaşan soňra görersiňiz. Ene şol uruşa gatnaşan 22.400 oglanyň okujak diýeni institutda, uniwersitede ýeňillik ýoly bilen ýerleşdirdik. Şol knişkasyna barda lugat boýunça ýeňillik boýunça okuwa girmek. Kim okujak diýse institutda, uniwersitede bar oglanlar okan, jurist bolanlarym bar, ekonomist bolanlarym bar, inženermi, mugallimmi, ýenemi, nämemi ýurda baramyzda çykar olaram bir ýerden. Bardy. Ene onsoň ýanky indi biz aýtdymy, şu ýurtda hasaba alynan ýeketäk jemgyýetçilik syýasy guramy. Biz şu güne çelli ene Owganstanyny golluk edip gelen eskerleriň guramasy. Onuň bu ýanky 91-nji ýylyň fevral aýyny Balkan welaýetinde döretdik biz. 90-njy ýyly basy edip, teklip edip parlamentde Niýazy tawin etdik. Sebäp ta 74-nji ýyla çelli bizde Krasnavod oblasty bardy. Şu gün Balkan welaýetde şu Krasnavod ady bilen Krasnavod oblasty. Sebäp welaýet merkezi Krasnavodda ýerleşen. Şo döwürki kommunistler ol Tozapyata Nebitdagda jowda astyda ýaşamak isleýänler Krasnavodda çala derlän wagty deňize çymyp bekrewalyp gara iş bilen keyip çekip ýaşamany gören adamlar bolan üçin welaýet merkezini Krasnavodda etdiler. Başlan. Ene onsoň 74-nji ýylda Krasnovodda ýatyrýarlar, welaýet hökmüne, oblast diýerler, şo oblast hökmüne ýatyrýarlardy. Indi şol oblastyň territoriýasyna ýerleşen raýonlar bar, ýa-ni etraplar. Aňyrdan gaýdyly. Krasnovod etraby, Krasnovod şäheri, Nebitdag şäheri, Gazanjyk etraby, Gargala etraby, Esenguly etraby, Gyzyletrep etraby, Gyzylarbat etraby, şäheri, şolaň hemmejigi şol döwür 74-nji ýylda Balkan ýa-ni Krasnovod oblastyny ýatyrlansaň
Respublikan tabiiliginnäki raýonlar diýip eglan edildi. Respublikan tabiiligi bolan näme boldy? Respublika bütün Türkmenistan. Oňam ýol başy şäheri Aşgabat bolýar-da merkezi. Aşgabatyň tabiiliginnäki raýonlar boldyk biz. Bütün Balkan, şunkun Balkan 74-nji ýylyň ta 90-njy ýylyň ahyryna çeldi biz Aşgabatyň tabiiligini ýaşan şäherler, obalar, raýonlar, etraplar näme diýip atlanýar? Şo boldy. Ondan siz pikir edip görün. Sen ýol başyň hol Aşgabatda oturan minister, senem Aýdel Efendiwolmy, Gyzyl Etrekdemi, bilemek haýsy çöllü barsa gelmezde çelekenne nirde ýaşap ýör. Şolar gelip sen sosial problemalaryny çözmeli, ýaşaýyş problemanyny, ykdysady näme bar bolsa şolar çözmeli. Bir Aşgabatyň tabiiliginnäki halk bolup dur. Şoňmy? Orsiýadan şo krepasnoy prawo diýip diýen aýtdymy? Ine şoň hyýaly. Hani kim geler? Ýok, ola gelip hiç kimden ning çetge oturanmaz ene gyzlar bot bolýar-da Aşgabatda ýaky. Aşgabatda da bir gezek hogu eme geldi ýokary tabiatyň başlygy Ýaz Muhammed bilen Olum Hasan 80-nji ýylda şo Gyzlarbaýda Garagum kanaly gelenine gelip şo lentan tam vertolyotda gelip düşdi, lentan kesip ýene ýygyna gitdi. Onun öňüm soňum ne başlyk ne götlük hiç tat gören halkymyz ýok. Gyzlarbat ýoksa revolýusiýon şäher. Aşgabat ýokka bize hem şäher bolan. Şäher, şol Gyzlarbat. Ene o garaýşlar şo boldy. Ene de 90-njy ýyl deputat saýlanyk beýleki 4 oblast bar, mary bar, ýerinde daşow bar, Lewap bar, Çerjew, ahal var, Aşgabat. Biz bolsa ýene de şol respublikan tabiiliginnäki raýonlar bolýar. Ay muny ortup, şol Balkanyň deputatlary bilen sag bolsun Begmehmet geldi Mehmet, ol ýaşul häzirim bar, şolaň deputat, şol Nevitdadan saýlanan. O iki bolup ýene de beýleki deputatlary, şol Balkanyň saýlananlary, hemmesinden elbette ol Niyaz sıçmadıysa 3 güllep oturacak deputatlar o taýda da bar da Balkanyň. Ýöne şol şu zatlardan baş çykarýan deputatlar bilen ýygnanyşyp patladyp maňlaýyna goýduk bizini. Täzeden dikeltmeli. Ýemmämizi oblast strukturamyzy ýa hak hukumyzy. Ona meni Krasnovodda däli, Nevitdagda däldi. Balkanyň merkezini. Niyaz eýle urunjak boldy, beýle urunjak boldy. Men oňa aýtdym, separatör, sen nedim şu maha, häzir prezident saýlanjak bolýan, şeýle dälmi? Onu şunu etjek boldyň, hany gitdi, halka düşünür, näme üçin şu gün etjeli, şu Balkanyň welayet ilaty Aşgabatda ahala tabiin bolup ýaşapmaly. Ay bolýa harmaraçar, menin häzir diýdine, men sahetne peýse marady baýdarnyp. Ondan şol Niyaz bilen bile bir gezek gittik, yani Krasnovod'a, Nevitdag'a. Men o bilen ýany bilen gidenim. Hem maňa inamdar bolhal Murat, men sen gorlaýan diýne şu teklibiňi oblast öretmek barada, yani welayeti. Sen hem diýdi şol diýdi, men prezidentlige diýdi, ne diýdi. Inamdar wekilim bolsam da bor diýdim. Ýok diýmekmi? Bir 90-njy ýylyň görün. Ne Krasnovod'a bardyk, Nevitdag'a bardyk. Men o taýda da ay şunu gorlaň ýakadym diýip aýdym, ine şolar ýaly. Adamlar tarihte ilkinci gezek bize mümkünçilik göredi. Häzir biz o oblastymyzy açyp bilýär. Şoň esasynda biz özümizi ýanky ol şol döwür ýany başlapdy da ýanky bir öz başlyk region hökmüni ösmäge. Ine diýdim, oblastda döwürsek biz öz başlyk region bolup ösmäge mümkünçiligimiz bar. Merkeze gerek zadyny berýär, galan zady öz oblastymyzy, ýani welaýaty, şäherleri, raýonlary ösdürmäge bizde serişde boljak. Bizde nebitem bar, gazam bar, balygym bar. Ay, ýene de 10 küdürli ýerasy baýlyklar bar. Şeý diýip men halka düşünürdim. Ine bir prezident saýlanyny onsoň indi görem, ýöredildi de Balkan welaýaty. Ya oblast welayet diýilene. Ondan soňra oblastnoy deputatlar saýlanmaly. Şäher deputatlarymyz bar, raýon deputatlarymyz bar, ýöne olar Aşgabatda tabiilikdedir.
Inni biz velayet bolluk mu ya yani oblast. Demek ablastnoy strukturamız, ablastnoy yol başçılamız, ablastnoy parlamentimiz bolmaly. Men pikir etdim, şol häzir saýlaw geçer, şo tada onsoň velayet yol başçylygyna ýankyşan Mehmet ağa var geldi Mehmet. Ol ömrüni halka bağışlap geçen ol ýema avtoparkyň direktori Nevit Dağda. Aslı Cebelçi. Şu malum ba ýaşuly. Salam aýdyn men tarapdan Nevit Dağçyly. Ine şol ýaşuly men gözüňimde tutýardym. Hiç bolmany bir ilkinji 5 ýyl şu ýol başçylyk etse Balkana ýaşlara ýol öwretse nädip ol ykdysadyetçi hemme tarapdan. Ine şeýdip biz ýuwaş-ýuwaşdan ayağa galar diýen niýet bilen indi bir saýlawlar geçirip şo tak men Yankı Türkmenistan'ın internasyonal savyadının adından 16 sany ýigidimizi Balkan oblasty boýunça her raýonyň şäherden 2den, 3den, 1den kandidat görkezdim. Deputatlygy. Şol Yankı welayet parlamentine deputat bolmak üçin. Muňa da zähreti ýarylypdyr, Aşgabatdakylar bilýärler de, olaň öz primi bar, kimi goýjak häzir aýdyp barar. Bir halmanat häzir ol 16 sany deputatyny geçirse, muň özü ýeközi bile iş bol 170 deputatyň içinde ýarasynda. Gykylygyndan ýaňa lerdana gelýär, biz ýöme kompartiýa işlerini edip bilemde. Yani ýasyň hökümni ýerine ýetirilemde, ýene 16 sanyk bolup bolar, oblasa gelse nähil borkady. Ondan şu 14 oğlunu yıkıptırlar 16'dan. Yoksam yeni nerler gatykan, Balkan ikisi geçýär, biri Garygaladan, biri Kızılarbatdan. Bol galyn adam sesün ýok. Ýok, biri Garygaladan, biri Nevit Dağdan başlan, Kızılarbatdan geçirmänler. Ine halkam görüp otur, ine Kızılarbatdan halky men saýlady, owany gulluk edip gelen oglany. Inni şu men misalımda, sıfatımda olurum özlerine kara islap, yerinin özlerine deputat saýlasay, olurum halmurat ýal halka hyzmat eder diýen niyet bilen şulara ses berýär. Şularyň hemmesi geçipdir. Ýöne diňe ikisini görkezýärler içinden. Muňa da oglaryň gahary geldi, men ondan şu saýlaw güni Aşgabatdadan ondan maňa jaň etdiler, halmurat şulary ýaly oglarylar gaty gaharly dip. Men ona aýtdym, hani Nevit Dağı üýsün. Beýleki ýerlerden Kızılarbatdan gadynçykdan hemmesi bardy Krasnovodda Nevit Dağı. Men diýdim, "Nähil beýle boli?" Ay, ene şular ýaly etdiler. Onda diýdim, "Häzir men diýdim Aşgabada gidýän, hemme oglany jemlen, kim gitjek bar bolsa, raýonlara jaň edin. Erti ýerden diýdim, men size Aşgabatda otlyn poýdy garşylaýar. Ýani Krasnovod Aşgabat poýdy bardy. Taşkentde diýdim. Ha bolýa, men gaýtdym. Bularam şo hem ýere jaň edip, ine gije gelýärdi ol otlandan sagat 6-ň ýardan 5-de mi sandan Aşgabada geldi. Ay geldi bol o taýda bir bilemek men, ýalňyşmaýyn, 15-20 sany wagon bardy, ýani otludy. Şoň içinden bir märeke düşýändir. O grajdan adam görýär. Hemmesi ýaş ýigit bilen, hemmesi o ansany gulluk eden men ýigitler. Ýalňyşmasam bir 600 oglanlar var. Pikir edip görün. Bular meni wagzaly syganak, ondan şol wagzalyň Lenin köçü var, görün şol gopboly köşke ýörýär. Şolara ýigitler hani 6 adamdan hatara durun diýdim. Hatara durdurar 6 adamdan ine men ýörüşiň başyny bilerim, ine esgerler de aýaklaryny tarpyly da diýmän ýöne nizam saklap gelýärler. Ondan o wagzalyň adamaki diýen ýa wagzaly gelýän taksiler ýa taksiçiler agzyna teride bile näme nirden gelen adamlar. Ine bilen bari köşkün gapysyny ýygnanyp gopboly köşkün. Oşo döwrýeme durda ýani o usta wepat bolan adamlaryň ýa-ni bak owad bar, on gapdalyna da gopboly köşk bar. Ene şo taýda oturýardy. Ene şoň agzyna ýygnanyk bolup içinden 3-4 san melise eder, arýan özüni gortulany ýal eýle-eýle dazanyklaýarlar.
Kimdiginden bilen aklar bular. Kim geldi, näme geldi? Ondan men şu ışıklı yere, yani kapyň öňüne barıp, ol köşüň içinde ödüzüm görkezdim, deputatlyk kiniskam görkezdim, açdylar, içine girdim. Men diýdim, ene şolar ýalyny Balkandan gelen eskerler diýip aýtdyym. Bizden şu taýda garaşar, gelsin Niýazow hökümet başçylaryny biz şolara garaş ýasyp. Ene bir sagadym geçenak. Şu biz baramazdan soň. Aly dandan entekem meksiyati süýji okudy. Niýazow hem hökümeti bilen açyrçyň şo taýda, Han Ahmetow şo taýda, Tät Nepes Muratow şo taýda, ay bir ýerde götkädili başlyk bar boldy, aşgabat. Hemmesini ýygnap, ene gelýän şäher, hani daly girin, çaýty üçin oňa çeldi gelýär diýip, oglanlar şol umumy köşk bar, gurultay. Ana şu mal ýygnap otyr, Niýazow Gurban ulu bir topar. O däli beýlekdi. Oňa da bir muň adam sygýan bolmaly. Yank oglanlarymyzy o köşüň içine saldylar bolup, owalardan gelen ýigitler. Nirde görüpdir ayağının aşağını halı daroşkany. Nirde görüpdir bir şu tualetde, hajathanada, şoň oturýan ýerine barýansaň haly düşelgi. Nirde görüpdir bular dürlü dümen daň atmaka getirilýän nahary. İýdiler, içdiler, keýpleri köpçelimden çekdiler. Ayna oturdum men olun arasında için notin darlı gelip derre tribuna geçtiler bulur yani. Oy dursun barım ýadygarlyk gökmün yemen gömün prezidiumy Niýaz aşak ýokardan çaq. Hanratçan gel biziň ýanynda ýok diýip taparatas men öz halkymyň için notin. Siz oturup beriň şo taýda sonra bar diýip. Ona aýdyp berdim. Ýekeden ýeke. Näme üçin şu 16 oglanyň diňe ikisi geçýär galan geçmändir. Ay gümpüsan pavriyady. Men bilemä hal Muratça näme üçin meni beýdipdirler. O näme üçin beýdip de o wany gulluk eden eskerlerimiz horlapdyrlar näme diýip hawa. Men size diýe hawa diýe näme kömek etmeli bolsa edip beýana diýe. Hawa diýdim. Bir bölegi etdiňiz, bir bölegi ediňiz. Ine şol tak baranmyz üçin, şo tak baranmyz üçin Niýaz buyruk berdi. Häzir diýdi, ýenem diýdi, goşmaça saýlaw geçirer. Onuň diýdi şo tak diýdi. Şu geçmedik oglanlarym ýuwaş-ýuwaşdan goýar diýip, ene şeýdi, şo taýdaky oglanlary ýüzlerine. Siz maňa aýtma, hana şu ýigitler aýdyn diýdim men. Allaýardan, olar biz nirde gören zat öz öýlerini görmedik zatlaryny hem gyzyla çaýlaryny zat köşüň içinde oglanlarym aljyrap ýa ankary oturdy. O oglany men diýdi, size diýdi, häzir diýdi, şol diýdi, hal Muratçan diýdi, şular diýdi, iş ugurnamak üçin 3 milyon rubl berýän diýdi. Berdim, geçirdim sizin tabiada. Ýene de diýdi, size diýdi, ne diýdi, Kaspy deňizine diýdi, balyk tutmak üçin 200 tonna bekre balyk tutmagy men size kvota berýän diýdi. Orsgatgaty. Ay onu tutmak üçin ýene 3 tane size balyk gamysyny berýän diýdi. Aydy bilen aýdy ol. Nirde gören adamyny açyp teredi watylar tribuna. Olam tutdy, tutmaly gowşak ýerinden. Onuň diýdi, ýene de diýdi, size diýdi, 5 vilayetde diýdi, 5 oblastda her bir ýerinde diýdi, bir savhoz açmagy diýdi. Yer, suw, näme gerek bolsa men berýän diýdi. Bir onsoň aýtdy, şu diýdi, häzir şu geçmändir diýdi, sizin kandidaty. Her vilayetde, her oblastda başlygyň ornmasary, 5 tane ornmasar bardy. Şoň biri Owganystanyň gulluk edip gelen esker bolmaly, şo ýerde perman gol çekdi. Men bilýän zatym, üçüsini men özüm belledim. Balkanyň kyny, Ahalyň kyny hem de Maryn kyny. Da şoz bilen ýeme ýetişmedim. Da näme bi lewaba. Sebäp o taýda ýa men başyma gowga getiren tegle. Soňam atyp çykardylar. Ene şeýdip, ene bir sagadyň içinde bular şeýle aýdy, medel häzir diýdi, iýmişdiňizmi oglanlar diýdi, alakan howa da howa. Onda diýdi, ýanyňda häzir paýok ber, hana daşarda diýdi, size diýdi, 50-60 tane awtobus garaşyp dur, meniň de öýlegiňize gidiň diýdi. Ene oglanlarym hoşal,
Yani koltuğun kartı kısırdı, Saparatay. İyidine kayıttılar. Ine şu bizim oblast döredömüz strukturamız şoňa saýlanmadyk deputatlyň ya kandidatlyň ykbaly şeýle boldy. Ýöne şu taýda şu berilen pullar dogry. Ondanam daşgary men 90-njy ýylda talap edip bokurdogyny men alym Niýazowdan. Siz diýdim bergil diýdim. Aýt diýdim Saparatay. Men o bilen kän gürleşerdim. Ýany çağırdy gijelerini. Ola ol gopboly köşkün noty menem ýokary sebäpde İlden gelen, halktan gelen ardalary okuyan, dinleyen, jogap berýän ýa degişli ministrliklere uğrady ýa. Men Gızlarbatdan saýlanan 2 deputatyň ýa 3 deputatyň birem bolsam, bütün Türkmenistanyň ýazyp otylar. O galan deputatlar ödüşin berjay eden. Onu halkyň içinde de men o wany uluk edenler bar, beýleki bar. Ýa-ni ýaşullar awtobuslap minip geldiler Bäherdenden mi, biýanky Nohurdan mi? Olum ardy şikayet we niýaz kim kabul etmese Aşgabatda gelirler. Ha bolýa onu deputatyň ýanyna giderler hemmesine ýokary sebäde men ýanyma gelerdi. Şoň üçin ol men Aşgabatdan çykyp ýygymy Gızlarbatda uğratdylar. Ene şo taýda men aýtdym. Bir ýol başy diýdim, şoň ogly başlaýlydım şu kolhoz başlygyndan tä diýdim. Sen wezipäňe çeldik. Haýsy biriňiziň ogluňyz Owganystanyna gulluk etdi. Görkezim bana diýdi. Ona men sesim çykarmaýyn. Ýöne şu taýda diýdim, gulluk eden hemmesem garyp halkyň çagasy diýdim. Eşi daýhanyň. Şoň üçin siz bergil diýdim. Men näme kömek edeýin diýdi şu taýda. Menem diýdim, gelin diýdim, onu bir gezeklikçe şular hemmesini kömek edelim. 10.000 rubl. Ol dur gaty olup bol 10.000 rubl, 130-140 rubl aýlyk. 10.000 rubl wepat bolanlyň öýüne, içerisine, enesine, atasyna gowşuralyp. Hawa yaraly bolup gelirler. Birinci, ikinci, üçüncü gruppaları da birinci gruppasyna 5.000-dan ikinci gruppasyna 3.000-dan üçüncü gruppasyna 1.000 rubl bir gezeklikçe, häzirlikçe kömek edelim. Galannym wagtyň geçmegi bilen respublikan baýlyklary özümizde galandan soň ne SSR ýykylýan bolsa özümizde galandan soň bular diýdim täzeden soň şu mesele dolanyp geler diýdim. Ene özü ýok, Allah'ı var diye. Etti son men diyen Niýaz. Gol çökti. Berildi son. Häzirni men şoň suwmasyny aýdyp bereýin. Ýanky 335 wepat bolan öýüň her birini berilen 10.000 rubl bar şoldy. Şony häzir ýanky 335 10.000 köpersek 3.350.000 rubl bolýar. Pikir edip görüň. 3.350.000 rubl şo 335 wepat bolanyň maşgalasyny, enesini, atasyna gowşurly. Mundanam daşgary şo pul berilmeli edilenden soň men ýanky Han Ahmediň ýakasyndan tutdum. Men owadaşym da premier minister Türkmenistanyň. Men ýakasyndan tutdum diýemok. Ýa-ni bardym Han Ahmed diýdim, sen diýdim ýaşul gelen ikimiz eger oturup dogry gurulýaşaly. Sen inileň içinde diýdim, dogorlaňdan o wany gulluk eden barmy? Ben aýtdy ýok elimde. Ýok bolsa onu şulara kömek etmen. Men diýdim, o sen başlygyňdan aldym şoň her birine 10.000 rubl. Sen diýdim şulara gaýrat etdi diýdim. Her birine diýdim, şu 6-njy wypuska juguli ber diýdim. Olam 9.700 rubl şoldy ber. Şu 6-njy wypuska juguli. Emma Aşgabatyň bazaryna şol juguli meselem 25.000 rubldan satylýar. Menem sanap bilýän. 10.000 alsa bir ýagdaý. Bir jugul alsa ýerine 6-njy wypuska ýa şo oglanyň wepat bolan ýigidiň ýygyna galan jigileri minjek. Ýa-da en atat şonu satsa ýene 2,5 messe üstüne pul boljak da 10.000 lira, 25.000 rubl lira. Ay diýdi harman diýdi. Maňa diýdi, bir ýylyma diýdi, bütün Türkmenistany berilýän kwota diýdi, Moskwadan diýdi, 300 sany jiguli ýok diýdi, sen ýanky 6-njy wypuska diýen. Ol Moskwa Zaporoj o zatlar berip bilermi? Ýok diýdim. Ol oglanlar diýdim, ol watan üçin siz ugratdyňyz diýdim, olursa. Wepat bollar, biz diýdim, ýygynyň alanlara diýdim, ömür ötünçe bergili. Şoň üçin diýdim, gel owada şunu diýdim, adalatly çözeýin. Han men bir oýlanyp gören sen diýdim, men beter kysdymy, men häzir Moskwa jaňa deýin. Ýok diýdim, men ýandan jaňa tanakmaz diýdim. Men sen bilýän diýdim, men o staýdan diýdim, o
Joga barman çıkmazar. Onu geldik kimdir çay içelim, bir çaynak çay demledik getirdiler. İşte karış birazcık Moskva'da akılır entak işe çıkanlarla oturup ondan bundan kızlar battan görürün ettik. Ondan şu tayda yenim aydan dadım hanak mesleğim. Yine kızlar batın yankı sol paşta 20 yıl kurulmaniyatın keselhanası var. Para yaktı var. Mun karımın kalıptırlar. İçine beton koyuptır. So dursuna da kalıptır. Şu tayda 240 orulluk hem keselhana hem 240 adamlık poliklinika kurulmalı. Katlavanı çukur gazılya içine beton oklanyada son bir yama bayguşluğun harabasına uğurluk kalıptı. Şehrin şu gayrasında. Ondan yenide kızlar battı. Ağız suyu yok. Kanal bar ol 80-nji ýylda geldi. Bu bolsa bize hem 90-njy ýylyň 91-nji ýylyň görürüň. Ne dip otyrsa? 10 killidim şol ema nasosly stansiýa herekete girmänýäti. Ol diýdim şol nasosly stansiýanyň harabasyny bir çağalar oýnap ýoksa şäheriň çetini biri şol katlabany ýykylyp wepat boldy diýdim. Biz haçan öz şäherimizi suwul etmeli ilaty diýdim. Respublikada ilkinji rewolýusiýon şäherem gyzlary var. Hanak men saňa öwretmelärler diýdim bu zatlary. Bilýän nidi halmyrat. Bilýän bolsaň onu herekete geçdi diýdim. Ha men bunu häzir ederim. Sen nidi arkaýyn gidiber. Ýok men gitjeklerdim. Moskwa bilen görleşdim. Ondan Moskwa bilen bir ýer jaň etdim. Men bilemek trupaň sandy kimdigini. Bilem zanygyp düşünürýär. Ondan olam aýtyp bolýar men nedi eme çykaçkay näme çykaýyn aňyrdaky oturan bürokrat bolmaçym men. Ine şeýdip men Han Ahmediň ýanyna çykyp gaýtdym. 2 gün geçmäke Aşgabatyň hemme guruluşy bar şäher gurup beren. Şol döwür 10-njy mikroraýon 9-njy gurup berdi. Vietnamdan gelen işçiler. Ine şolun hemmesini şol stroykadan sypyryp getirip ine gyzlar badyň şol keselhanasy bilen poliklinikasy bar hem ýa bu suw näme bi nasosly stansiýa. Şol üçüsini aýyr 3 aýym 4 aýyň dowamyny gurup beripdirler. Ene Han Ahmediň halka eden hyzmaty. Bir talap etsen, özüm adaletli talap etsen, adam şekilli dilin düşünürüp bilsen, bolýan ekene şu zatlar. Ene şeýdip şu zatlar ýoly goýuldy. Owan meselesinde her bir şol uruşa gatnaşyp wepat bolan ýigidiň ady hem köçä dakylly, käbirleriň ady mektebe dakylly. Bir edi bilmedigim şu Owansany gulluk eden ýigitleň hiç bolmana birisini Sovet Soýuzynyň gahrmany diýilen ady daktyryp bilmedim. Oňa da münasip bir ýeke ýigidimiz bardy. Olam Iqbalyň emesi boýunça gyzlar batdan şol uruşa gatnaşan mayor Zubanyýaly Meretgelli Garaýew. Şoň adyny gyzlar batda 5-nji mektebe daktym men 89-njy ýylda. Ya 90-da. Näme diýär ol? Goşuny gaba gödüşýär, iki gapdalan dağdan ýanky. Ola mujahid diýerler, mujahidin diýerler, gabap atyp başlaýarlar, ondan görse eskerleri gyrıljak. Ay şular halas bolsun diýip siz çykyn, men şular saklaýyn, siziň söýbüňize basma diýip tankdy içinde öýdi gar komandir batalyon. Özü partladyp ölýänçe şola bilen atyrşýar. Eskerlere diýri galýa geçýär o tarapa gabagdan çykyp bilen wepat bolýar. Ondan şuny men şu 90-njy ýylda ýanky SSR yıkılacak da dargap başladı. Onunla bununla bizim Türkmen ýigitlerimizem şu gulluk eden ýerine urulup ýenjilip Türkmenistanyň gelenlerken men bu arada ozalam aýdypdym näçe dedi. Onun Niýazy ýanyna çarp kalmyratsan sen çözmesen bolanak Moskwa git hany ýazyp bilen duşdy. Ministra bar onu goranmak. Bolýa gitdim men şonu men şoňa aýtdym men diýdim şu beýle eskerlik meselesine çözüldü. Men onu näçe aýtdym gaýtalap oturmaýyn. Ýöne şol ýanky men aýtdym ýoldaş marşal diýdim şular ýalydydım. Hemme emelerde bar diýdim gahrmançylyk görkezip gahrman ady. Ýeke türkmen ýok, ene şunça wepat boldy, şunça ýaraly bolup geldi, şunça gulluk etdi diýdim. Hiç bolmany bir adama ene şu ýigidimde diýdim gahrman bolmak diýdim. Dol münasip diýdim. Sovet Soýuzynyň gahrmany. Bolýa diýdi sen şunu goýup git. Men näde şu meseleni Merkezi komitede çıkarıp çözermeydi.
beyni SSR'in yıkılacak bolup görünüyor. SSR yıkıldı, bu zatları mana tarihte galy hemmesi. Ýöne şol ýaşul aýtdy, ýaşul ýönden olum dünýäsini täzelen şol aýtdy maňa diýdi, ýetirdiler, aýtdylar diýdi sen diýdi şu owan sany gulluk edip gelen ýigitleri näme kömek edýän, nähil kömek edýän, wepat bolullyň hatyrasyny nähil tutýan. Men sana minnetdar diýip. Soň ol gazarbada ýöreýte hat uradypdyr. SSR'in goranmak ministriniň adynyň minnetdarlyk haty diýip. Gelli olam bady bilemem soň şu pazardymy ya öýümde konfiskasiýa edilen nakitdilermi hökümet biljekler ýöne bardy. Hawa. Näme üçin aýdýan şuny? Bilip goýun ýurtdaşlar. SSR'in giňişligini saparaga aýdýar. Şu bizden başga türkmenden başga ykdysady ýa ýer suw reformasyny giren respublika ýokdy diýip. Endi men beýleki tarapyny aýdyp beren. SSR'in giňişligini bizden başga ýa Türkmenistanyň başga hiç bir respublikada şu 1 milyon SSR gulluk etdi diýdi. Şolaň hiç birini jinnet garlygym ýekegedeklik pul kömek edilen. Şonu diňe bir türkmenler gazandyk. Şonu men etdim. Aýdyp bilenmen şu. Wepat bolalamadyk en atalarynyň hatyrasyny. Şonu gazandyk. Eger ýaşap ýören bolsak Türkmenistany olaň ýerine galylyň hiç birisi horlugam çekmeler, jewaz çeprem jeber jepada ýöne gulýaly. Ene 18-20 ýaşly ýigitleme gitdi dünýeden. Men olary öpülmedik ýigitler diýen ýerine nesil galmady. Men şoňa gynanýam. Näme üçin, näme hatyrasyny. Men kän ýazan bu zatlar bardy. Eser de urundy. Näme üçin biz owan sany salyndyk. Şoňa daşynan esserde näme kömek gerek bolsa uradyp bilmeýärdik. Näme üçin oglary ente göwele çağırar, urşuň içine sokmaly. Şeň Wala men şu urşa gidemde 24 ýaşynda ýerimde bir çağam aýalymam gowrely de ikincisi bilen. Hiç bolmany perdent galjakdy da men ýerimde wepat bolsam. Ýöne 18 ýaşly çağılara gitdiler ota. Aýdyň şu kim şolaň adyny tutdy. Bu haram bolan nesilimi, tohumumy? Ha? Aýdyň. Ya gökde pagalasyna wepat bolan üstünden hany depelek geçýär. Töwrüne näkini bawarapylla heşele kakyp ýaşap. Toşdam. Men alada goýan zatlar şu. Ýöne ol oglanlar hiç açan öz harby kasamyny ikilik eden adamdan. Kasam merdiler şonam ýerine ýetirdiler. Ol dogry berilipdir, olara buyruk ýalňyş esherin bu zatlary aral maslahatlaşmagy ýa-da etmezligi haqqy ýa hukugy ýok. Berilen buyrugy ýerine ýetirmeli. Ene egne pawon göterýän adamyň etmeli işi şol. Dogry düşün. O bugun kun akylly tarap ay näme olur ugana gitdi. Gitmän o tönni bölmeýär diýip ol. Ama çay başyndan 50 gramyň daşyndan ýa tirekden doýupmy myňlap oturarlar bar. Men size aýdym. Siz şu döwürnäm üçin sesini çykarmadyňyz ýa siziň eji atalaňyz, ha? Beýle akylly bolýan bolsaňyz ýa beýle akylly en atadan dünýä inen bolsaňyz. Ya şolar harby buyrugy ýerine ýetirmän men gitjekler, uruşjak galýan bolsa, ol o döwür statýa bar. Ya onmaşyl ya atylmaly. Ikiden biri. Sen harby adam, evinde pawon bar. Jan. Enne şol oglanlyň adyn tutýan hökümet ýok. Şol oglanlyň adyny dakylan ýigitler bardyr. Türkmen maşaly men onu doglanýan. Ol oglanlyň azatyny ýetgisen çekip oturan en atalary bugun kun ýa badyr ýa ýokdur. Ýöne dogallary, agalary, eneleri, jigileri bardyr. Känler. Biz ozal men aýtdyma. 22.400 ýigit bolup gulluk edip ýurdumyza dolanan bolsak, enne şolardan eýem nesil öňni. Biz enne 22.000 däl, belki biz enne şol daş töwerekdäki dogan garyndaşlary, gudolary hemmejigi bilen alamyzda biz eýem 500 milyonyň geçen adam bolupdyr Türkmenistanyň içinden. Şuň kun halkyň depesine şänik döwärler, garaşyň. Döwran öwrüler şol adamlara da.
sonra görersiňiz tomoşanyňa topalamy. Durun biraz. On men size aýdýan halmarasy. Görjeňiz bardyr ente. Siz elmedam halky agladyp, halky eňredip, halky geda edip, halky ýurdun daşyna gowy çykaryp, bulary hawa bolar bolmadan götün süpürdip, o türkmeniň adyny ýere sokjak bolsaňyz, türkmen siziň özüňizi 7 gat ýeriň aşagyna sokar. Men aýtdym, ýöne köýere diýmä, başlaşmasak ýok diýip. Şonu ýene bir gezek şunu gaýtalýar. Ýa-ha ýanky hakimiyeti, kanun hükümlülük bilen tapşyryň halkyň, gurucu meclise, ýa-da soň dat sizin günüňizi. Menem halkyň elinden tutjaklar, şonu aýdýyn. Saklajaklar indi halky. Sebäpsiz halky şunça zulüm berip geldiňiz. Şunça size dilim sepirip görüň berdim, aýtdym, haýyş etdim. Ýola gelin, toba gelin. Sizem şu halkyň wekili ýok. Siz şu halkyň wekilleri lekin. Demek ýok bolsa ýok zady ýok edilýär. Ine hormatly ýurtdaşlar, bir tragediýa. Ine türkmeniň tragediýasy şu. Şol ýigitler ýaşap beren bolsa, olardan gör näçe ogul dönerdi. Aktyk çoğuluk bugun kugun bir bagtly maşgalaň içinde oturan men ýaly men eň duşam bolmasa da 5-10 ýaş kiçi. Halkyň syýlygly adamlary bordy. Han olar? Ýok. Ýöne bu gursakda ýanyp duran zatlar ýalyn bolup birini ýapyşyr, biz jenaýatkarlyň ennamyna ýa ýüzüne ýa bokurdygyny başlaşmasak ýokdur. Bolýa, owa ýurtdaşlar tagy bolan diňläniňiz üçin gatykän görläp otyn. Ýöne şuň kun ýatlama güni. Wepat bolarlaryň ruhy şat bolsun, diýeri gezip beren esgerlerimiz başyny dik bolsun. O täze Türkmenistan aýdýarlar. Esgerler hekkeriň diýem, dikkeriň diýem owa. Size men garaýyňyza galyň. Halk üçin enne hyzmat etmeli ýerimiz geldi. Türkmeniň bir sözi bar. O garry oýnasa gaýtyrar diýer. Hani gaýtyrdyň görkezen ýigitler menen bärden. Siziň ýanyňyz bilen bile. Sag bolun, saglykda görüşelim. Hemmäňiziň öňünde saglyk.